Assalamu alaikum. Hurmatly Qırgız elim. Allah Taala çeksiz seksiz maqtollar olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavatlar olsun. Okugan namazlarıňar, tutgan rozalarıňda Allah Taala kabul kılsın. Aýtdyňar märek bolsun. Emdigi aýtgaçyň bardygybys tynçlykda, amançylykda, esen aman. Emdigi aýtdaşdykda dagy nasip kılsın. Hurmatly Qırgız elim, men hazırkı kırdalga daraşa içinde söz söylep ketgim geldi. Çoň Kazat kıymylynyň lideri Syýmak Japakeýew turaly. Syýmak Japakeýew eň tura iş gozgody. Bul hazırkı taryhda emdigi şu bola turgan taryhdan bul Katyuşasy bolup çykdy. Katyuşany ukkanda, Katyuşanyň ününi ukkanda nemisler jany çykdyy bolup korkup şunçalyk pytrap kalarlar dep eskertediler. Atam soguşda bolgan şondoy da eskertediler. Eskerüllerden aýtadylar. Oşoň sugarynda hazırkı zamandan Katyuşasy Syýmak Japakeýew. Syýmak Japakeýew çyn densoluk, işlerinde iýgilik, bala-çakalary menen tinçaman jürüşdükde Allah Taala nasip kılsın. Qırgız elim, aýnan ballar, kızlar, jaşlar gözüňizde açaýly. Bolar ulus diýenga hazırkı kırdalda 1000 soň bir beýt, bir 5-6 min, bir 10 miňden berse gerek. Hazırkı milyoner bolum degen deputatlar oşonun akçasyny azgyrylbay şu Japakeýewler deputatlyka goýuşat Huda kalasa madymar Japakeýewlerde şaýlap beret degen men 70-80% işenemin elderge. Hazırkı mankurt kılgan Qırgız eldi mankurt kılgan bul mankurt beýlik 120 deputatdan keregi jok. Onun içinden 10 jakşı adam bar. Kalgany hiç beleni bilbegen topoylar. Dağ oşalar gözü dağıyam 30 yıl biz muna jakşı bolat, ana jakşı bolat degen jakşı ümitler menen geldik. 30 yıl ötüp ketdi. Aşpaşda geçe. Dağı uşul şaýlawda adaşsak dağı ketebiz 30 yıl arkaga. Biz elim jerim dep güýgen azamatlarda şaýlaşybız gerek. Biz baldarybızga, nebirelerimizge jakşı jaşawny kalasak akça gazgyrylbagla tugandar akça koldyň kiri. Şunday kıyın kırdalda 2 ay karantinde jatdyňar, akçasy jok dili jaşadyňar. Çıdaş gerek. Çıdo bul iýgilikke jetkiret. Çıdo bul iýgilikden başaty. Çıdaşybys gerek tugandar. Çıdasaň iýgilikke jetesiň. Çıdabasaň görüngen jakta uçup jüreberesiň. Oşonday bolboýly, salmakly boloýly tugandar.
ушуга бардыгыңарды чакырып кетем. Aldanbagıla. Madmar bolup kalsa, Kuda kalasa. Tez aranın içinde Kırgızstan'da oňop karızlarından kutultat. Kıtay'dın karızından kanday kutuluştuktu. Bardığın bilet. Eger andaydı şeýle basaňar, kaýsy jerimizden ajraýypyz Kuda bilet. Bir metde bolgan kölübizden ajraýypyzby, ony Allah bilet. Biz tarih aldında baldarybızga, nebirelerimizge söz bolboş üçin onlarga onlardan maktosunda tübelükde kalış üçin biz tura joldu tandaşybız gerek. Her birimiz özümüzden tagdyrybız özümüzden kulubuzda. Jöski tertip menen tormuzdu jöski tepkile nefiste sındırgıla nefiske karşı iş kılışımız gerek. Nefis adamdın en çoğun düşmanı bu nefis. Kiçine al olayın, azırak al olayın, azır toktatam, muna toktatam de oturup deputatlarımız bardığı milyarderler olup aldı. Milyarderler ildi oylawyt, özünün çöntegini oylaşıp. Bizden kıynalıp atkanыбызга allardın çımın çakkançalık bolboyt. Oşon üçin tuğandar dağ oylanayla. Satılbagıla. Aytkila baldaryňarga, aytkila tuğandaryňarga, satılbagıla. Assalamu alaikum rahmatullahi ve barakatuhu.